Orsiyetin Sankt-Peterburg şehirinde komünistlerin taraftarları Sovet lideri Vladimir Lenin'in doğulan gününün 144-nji senetini bellediler. Guramaçylar Lenin'in 1917 ýylda Sankt-Peterburg'un golayynda gizlinlikde ýaşan yerini şekillendirýän bede küdesinden edilen çatmany diktiler. Lenin'in çatmada ýaşan gyzga wagtlyk şol pursady barada Sovet döwründe köp sanly ýaňsylamalar döräpdi. Irak'ta gadymy taryhy ýazgylaryň we Gurhanyň ören seýrek nuskalarynyň sergisi açyldy. Bagdadyň Milli Muzeýinde görkezilýän zatlaryň iň gadymysy 645-nji ýyla degişli. Irak'ın Siýasatçylyk we Ýadygarlyklar Ministrligi şeýle serginiň ýurtda ilkinji gezek geçirilýänligini aýdýar. Pakistan'da 30 günläp geçirilen parahatçylyk festivali tamamlandy. Parahatçylyga şans beriň atly bu çäranyň öňünde medeniýet we sunga darkaly parahatçylygy wagt etmek maksady goýulypdy. Festivali tutuş Pakistan boýunça sazandalar we artistler gatnaşdy.